الله سبحان الله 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 والحمد لله الله الله سبحان الله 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 والحمد لله يا الله سبحان الله الله يا الله والحمد لله الله يا الله سبحان إغن مش وأرسلق باردا قريلين إسلام نامدية أي جماعتنا رسول الله عليه الصلاة والسلام نهاري أنتم نام يديان مشت باللي هم عمل باليات الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين يعني مشت هذا جو كوينكي أننا ما يديان مشت هذا كوينكي أننا ما يديان مشت هذا ثلورنا أننا ما يديان مشت يعني مشت هذا بلغني أن جلورني أننا ما يديان مشت هذا أوضن بوركي أننا ما يديان مشت أنا يديان مشت خدايا مانا شكوينو بردن شكوينو قولغن مانا نسيبت وشكوينو شرنن من سقلا تمام والله خدايا شكوينو خيرني همانا شكوينو خيرنامة شكرتمك Allah'ın masazlık tekebbür bolmasızlık özüne nam maqadimesizlik fakat Huday bana mal verdi şonu yüze çıkar yanına Allah arastalık ovadallık egin maşlık oje geyenin qowriya ve men qowzat geyenna şiniyet bilen geyin ve hayri ma suni ala Huday yaşını üşümeyin nip becerliptir üşümencik dargamasın basım könülmesin nip Hudaya bana nesip ettiği asıl içinin manası Billoliye egin maşın bir talimat din gurrunu bağmıştık. Din terbiyetinin eteğine olaqan gurrunu bağmıştık. Gör Resulullah aleyhissalatu vesselam serdar alem namediye. Rahmetul lil alemin namediye. Allah'ın habibi namediye. İnsanlara hakıl ve rahmet ve süyücülük ve mehabbet namediğini düşündürün büyük insan namediye. بينما رجل يتبختر يمشي في برديه قد أعجبته نفسه فخسف الله تعالى به فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة حديث صحيح Peygamberimiz aydıptır ey sahabalarım deyiptir Qarun'dan başqa bir irhabi bir adam madi mal mülkü kan heyur owadan egin maşgaytır fi burdayhi iki tane giyimcülüğü vardı hatlı Araplı heyur hatlı egin maşı qovur yemiştikler men egin maşım yalı egin maş yoktur deyip xiyabandan yürüyüp barıyadi şurrunu mübarek peygamberin mübarek doğduklarının arasından çıkıp sahabalara aydan kepş bir adam owadan egin maşgayıp acabethu nefsuhu özünü nam qadib bariyadi yani nam özünü nam qadiyadi yani hiç kime salam vermellal hiç kimin salamını doğru almellal hiç kimi gözünün qıyığı bilen gözdemellal şeytip bariyaqa فخسف الله تعالى Huday yer zemine aytdı çek şonluydu nam qadiya sok şon yere deydi tekebbürlüğe diye şon yer sordu فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة قلنا برمقدار فيشب هذر ده yerine tegine bariyasho deyiptir هذر de bariyasho adam deyiptir şun peygamberimiz sahabalarının arasında aytiptir Resulullah aleyhissalatu vesselam şikif aydıptır da bir mağrur egin maşına ağlanıp yürüyüp bariyan adam yer çekiptir ve ta kıyamete çeli ha bolya boluptur bu zamanla nami bolmaya onunla ey cemaatla ey musulmanlar 15 yıl 20 yıl bundan ozal 10 yıldan anırda hey ora qaw bilyansınız bir geliller vardı şehirlerin içinde bir geliller vardı bir qiydiler vardı bir erk adamlar vardı şu öz şehirlerimizin içinde azbis egin maşına özünü nam qadib xiyaballarda yürüyordu hiç kim bilen salamlaşmardı hiç kim bilen raftamet etmerdi hiç kim merakede inlemezdi hiç kim bilen salamlaşmalarla doğru
Bir adam salam mesede doğru almayadı. Döwürde aýlanyýar abi 10 ýyl 15 ýyl geçýär, zindigi uzaklaşýar, zindigi gidýär. Emma şymahal şuun kun, hamana şymahal jymgowun ahşam şebeşemmede şymahal şol adamlary wa bilýänsiňiz, görýänsiňiz, bigat bir horlukda, bigat zilletde, bigat bir bitbahtçylykda, bigadir derdin içinde günni geçirip be şu yere sokulan adamdan farkı ýok da şoň gedip berşin. Şol adam bilkim şuurun şu denana şol adam bilkim zebit bolwati bir gün gulugyna barsyn naşyň. Şol adam ma şuurunlar işteva heyran galar şoň men ýüregimde oturan ya Allah şol adam. Şu öz ýandan özü häzir de halka belletmeýär muazzab bolup ýaşap durulgyny. Emma öz ýandan öz titrep hutxuri edip ödünü iyip mirid bolup hemme kişinden narahat. Hemme kişiden narahat, ödünden narahat, Hudaýdan narahat, märekeden narahat, ödüni hutxuri etip ýaşap kesip berdi. Ey cemaatlar, bir ewliýalar geçipdir, bir ulamalar geçipdir. Waz meclisine 30.000 nefer, 50.000 nefer adam ýüşýärmişdi. Kan adamlar ýüşýärmişdi wagzyna. On bir alim adam Hudaýdan gorkýarmışdy. Kan adamlar daşyma ýüşende men Allah namaýyn diýip. Tekabbürlük men ýüregime düşämesin diýip. Gör Allah'ın dostlaryny. Ohm wagda girmäke bir kenara çekilip ýöküjüzi halvat edip, sellesini aýryp Allah'ın azamatynyň beraberini kellesine gummy ýämişdik. Hudaýa men şol adamdyryn. Hudaýa men ejizdirin. Hudaýa men pesdirin. Hudaýa men hiç zat däldirin. Hudaýa sen nimet berdirsiň maňa. Men aýtmaly edip dersiň. Ay bir wezife bilip aýtýanna. Hudaýa tekabbürlük edama inip kellelerinin gummy ýämişdikler. O märeka gelýänçe ýene kellelerini ýuwuşdyryp arasalar, märeka gelip nasihat aýdýanmışdyklar. Allah'ın dostlaryny welde, pesperçilik etçilerini welde, 70.000 50.000 nefer daşnaly watylar. Emma Allah Taala'nın azamatynyň beraberine Allah'ın izzatyny we Allah'ın dininiň izzatyny saklaýanmışdyklar. Ogurynça etse de taryhda şo gürlenler galypdyr. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna beýle dagyal beýik insanlar bolanlygyny. Ey cemaatlar, 30-40 ýaşyny ährileýdi we häzirde egin maşyň üstüne dawa bolup, egin maşyň üstüne ha. O men aljaktym, sen avermedin şoň üstüne diýip, mydam öýleri galmagal bolup, mydam çaý, su, nahar, gülüş gezmeler awlyk bolup kesip be. Haýsy bir ýaşuly, haýsy bir hajydäde, haýsy bir düşünmeli şu öýe girip düşündirmeli we şolara aýtmaly we şu öý islah bolmaly. Bu şu erhileýde kime barp aýtmaly şu gürrüňler. Hiç kime de eşitdiren akla şu düşünen narahatçylyk bilen barýarda. Ya müteessifana az adamın içinde de bolsa hamany bir bilen sen guda boljak bolýan. 3-4 nefer gidýä şu oglanyň ýakydyň daýdasyndan gelejesinden. O da şol adamlardan eki hamany men gowy maşgyjy gowy ýaşajak. Tarafın öýüne var ya, häzir damat bilen ýaqyd bilen kepleşene gelin moýnaý diýe, olan gaf penjarasy bijirek, öýler bijirek, egmaşlar bijirek. Haklyşyny aýdýam. We birde israf bolmaly. İsraf. Ey cemaat, israf bolmaly. İnnel mubezzirine kânû ihwâneşşeyâtin. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا. Allah aydiye. İsraf etýärler, weden innel mubezzirine. İsraf etýärler kanu ihwaneşşeyatin, şeytanyň dogurjy dogonjygydyr diye. Şeytana Hudaýa kafir boldy diye. Nuqayyid lehu şeytanan fehuve lehu qarin. Hatta şu israf etýän adamlar we kıyamet turanny da bir şeytan we şol adam ikisini bir zymjyradan aljakda. İsraf adamın öýüniň bereketini aýyrýandyr. İsraf nämeden bolýar cemaatlar? İsraf etýän adamlar bilen gatnaşýar, şolardan kim galmajak bolýar. Gatnaşmaň olar bilen. Kes araňy. Ýokda tarafy aýt. O dükkan taçany diye hemme zadynda egin maşyna, öýüň mobilyna, perdesine, gazada men bijire dälli, men Allahdan gorkýan. Niye hiç utanjy ýok ki işin? Öýdek gelirleri de aýsyn, öýdek balalarymyz da aýsyn. İsraf etýän adamlar bilen gatnaşmalylar. Şolardan galmajak bolup äpberip goýberýär. Heýura öýüň bereketini aýryp salyp çörege hor etýän zatdyr ha.
adam ahiretini yakyan zattır. İşte içkin bir kıyamatta zindigi etmeli. Bir dünya mukaddema. Görmeyen mi cavan oğullardı gidipdi. Görmeyen bir yaşındaki çağı ihtiyaç dünyadan. Asıl zindigi kıyamatta. Bila bir mukaddeme bariye. Azıcık mukaddemada yalandan bir boydaşın doğsun ya ödün israfı öğrenişip asıl zindigimiz ki kıyamatta yakamaylı. Ve egin maşın ahirki icmali umumluk aydılan görürün neyme? Avrat örtmeli. Avrat örtmeli. Avratın örtülü olmalı. Ey cavan dostlar, koynunuz uzunrak bolsun. İşlep beka, karigerçilikte, ya maturluğun üstünde, ya namaz okulanında her yerde olsun. Avrat örtülsün. Julvar bilen koynunun arasından arka görünmesin. Biz Müslüman ahim, biz ehemmiyet vermeli bizada. Katı ehemmiyet vermeli. Resulullah ehemmiyet vertir. Allah ehemmiyet vertir. Biraz uzunrak bolsun. Avrat hiç görülmesin. Erkek adamdanna, zinanadanna. Yine icmalirak bir evin maşmurette bir görünümler bolli. Huday izzetinizi arttırsın. Huday yaşayışınızı nurdan dolu etsin. Huday yaşayışınızı bir bidirek arxavcın eğrenleri Huday arxavcılığın himmetini iyidine metrud etsin can Huday. Huday yaşayışınız nur bereketten dolu olsun. La havle ve la kuvvete illa billah el-aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billah el-aliyyil